Gaýrat ediň, kömek ediň-ow! Toý gullan myhman geljeg-ä muňa näçe sany. Aý, aý, toýlar gutly bolsun. Aý, sag boluň, Aý, tüweleme, geldiňizmi bagşylar? Aý, tüweleme. Siziň ýagdaýyňyz nähili-ow? Ine, käbir bagşylar bar-a, toýa çagyrmak üçin alty aý öňünden, käbirini bir ýyl öňünden çagyrmaly bolýar. Siziň ýagdaýlaryňyz nähili? Ýok, agam, bize onýa habar gerek däl. Şeýlemi? Toýuňa bir on bäş minut galanda jaň etseň derrew gelýäs. Aý, tüweleme, tüweleme. Onda bar-a, bagşylar-a mana şo ýerde otyrlar. Şolaň ýanyna baryp bir hezil beriň onda. Bol, bol, agam, Hemme tomaşaçylaram bar otyr şo ýerde. Aý, tüweleme, tüweleme. Märekäni hezil beriň, keýil beriň. Salowmaleýkim aga. Waleýkimessalam. Sen bir meň bilen göreşme pälwan. Gelsene bar, aý, dur, dur. Gel başyna bir uraýyn-da ýere. Ýo-ýo, baý, go, beýle özüňe göwnüň ýetýän pälwan bolsaň, hany pälwanlar otyr. Men toý eýesi how, toýuň eýesi men. Hä, şeýlemi? Şeýle how, şeýle. Agam, How. onda köşekli düýäni taýynlaber. Boldy. Meňki şo. Boldy. Pälwanlar? Pälwanlar hany otyrlar şo Hä, düýäniň ýanynda. şolar bar-a, şolar ýeke-ýekeden bir aýlap urup, aýlap urup, bar-a, Ha. özüň baryp gitýäň, başyňa ýygar. Gaýrat et, Hany, gaýrat et. hany, özüňe göwün etýän pälwan bolsaň, bir günden gelibermeli. Aýtsa, How. tüweleme, salam älik. Amansyň oglum. Şükür daýy, gowumy özüňem? Tüweleme, toýa-da başladyň. Toýa-da başladyk, ullan tutdum şu gezek toýy. Düşümli bolsun toý. Şeýle bolsun. Tüweleme, tüweleme, baý baý, Aý, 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 seret. Eý, lowurdaşyp dur-da jäjek. A, görýäňmi märeke, seret-ä märeke. Sene duralýa-da. Hawa, hawa, hawa. Saýt jan, Hawa. ine şu halyny ýörite gutlap getirdim-ä, al köşegim. Aý, bolar, bolar. Ony şo taýda alyp oturandyrlar ony, öýdäkiler bardyr. Berersiň. Indi onda geçiberiň onda. Bor, bolýa, bolýa, ony olara beräýerin. Ber, hawa. Geçiberiň. Bolýa, bolýa. Hany, Geçiň. Aý-ow, kim bar bä? Ana, ana bardyr hemme şolara gaýrat et-de al diý şular. Hemme baý, ba. Geçiber diýsem, geçiber baýol. Aý, tüweleme, tüweleme, ine biziň garaşýanymyz, aý, tüweleme. Aman esenmi? Şükür, şükür, şükür. Toý tutýaň diýip. Toýa ullan tutýan. Taňryýalkasyn, taňryýalkasyn. Siziň hem gapyňyzda toý bolup dursun. Aýdanyň. Tüweleme, tüweleme, begendiräýdiň, menem he hökman geler diýip otyrdym. Hawa. Gelmesem bolmaz-a. Şony diýende, şony diýende. Gowumansoň ýagdaýlar. Şükür daýy, oňat. Toýda hiç kemçiligiň-ä ýok. Kemçilik ýok, hemme zatlar düzüwdir, hany oglanlar ylgaşyp ýörler, bütin märeke ýygnanyşyp bar. Şeýle-de bolmaly-la. Şu begenen günümiz sizem bolaýsaňyz diýip begenip otyrdym-da. Gowy boldy. Diýmek, Aýtmyrat saňa. Kösenmäjik geldiňizmi onda? Hawa, Hudaýa şükür. Äý, ýol zat oňatdyr. Neme diýýäň? Hä. Ol Nurlyýew geldimi? Nurlyýew geldi. Hapsa. Ýazyrak geldi, bir haly getiripdir, kiçijik haly. Aý, indi şuny az görme diýip bar. Eý, haly, kiçijik haly, tüweleme, öýi halydan doly. Şeýlemi? Halydan doly. Nähili siziňki diýseň bardyr. Öňki toýumyzda näme diýýär? Gyzam dokaýar, özem dokaýar, gelnem dokaýar. Hemmesi diňe haly dokaýar. Tüweleme, tüweleme. Gör owadan. Onda maňa ulragyny getiräýmeli. Hawa, hawa, ulragyny alyp gaýtmaly, şuň ýaly toýda. Geçen toýumyza gelende geçi getiripdi. Men-ä şu gezegem bir haly taparmyň, maljagaz getirerin. Onda Geçiber diýsem bar-a, men diýýär, geçiber, geçi getirmedim bu gezek diýýär-dä ol. Aý onda bolýa, geçi hökman, nädýän özüňiz geçiberiň diýip zordan agyr düşünişdik. Hawa. Geldi ondan soň Nury. Nury geldi. Geldi Nury, ýa-da ýa-ha geçirip barasam, Daýzamyň ýanyna oturdyp gaýtdym. Hany märekä bezeg berip otyr. Aýtmyrat jan, şu ençe ýyl bäri goňşy bolup otyr, dulleri şo goňşy. Nury bilen. Aňly birje ýaşaýyp bilýär, hawa, tüweleme. Tüweleme. Özem soňky döwürde bir hili ýöne, ynha şu toýa diýýän-ä. Toýam sen garaşyber, men özüm Žigulim bilen äkiderin diýip. Garaşdyryp goýup, men taşlap gaýdyberipdir. Wiý, oň hawa adamsy öňräk geldi. Heý, beýle-de bir zat ýok, beýtmeliler-ä goňşuçylyk. Ýa özi geldi-de. Hawa. Özi gelen bolsa, ol geldi ýatdy geldi diýdim. Geldi, geldi, irräk geldi, Nurygüden hem öň geldi. Beýdip meni taşlap gaýdanda gaty öýkeläp otyryn. Şony aýtsana-aý, taşlap. Beýtmeliler-ä. Beýtmeliler-ä. Wah-eý. Men ony aýdardym, ony tabşyrardym, ony näbileýin beýdip gepleşeniňizden habarym ýokdy. Hawa. Diýip taslap gaýtmaly däl-ä goňşuçylykda. Bir daýaw adamsam bar. Hawa, hawa, bar. Adamsam bar gowy, bir peşeň, bir murtum bar-ow, murtum şeý. Hawa, hawa, ol özünden hem öň geldi, hawa, geldi. Hä, märekäni güýmäp oturandyr şo ýerde. Hawa. Ýöne size söz beren bolup siz alyp gaýtmadyňyz. Adamsy märekäni güýmäp. Hawa, hawa. Aýdyp bilen, aýdyp bilenok. Aý, ýok, ýöne gülüşdirip şeýle bar, degişip aýdýar. Ana, ana. Tüweleme. Bezeg berip otyr. Nury bizem-ä märekäni sowup. Hawa, Nuryýe boljak. Degişgen jögi, şoňa bileje gaýtaýjakdym-da, ony taşlap gaýt. Aý, geldimi şo? Nury, geldi, geldi Nury, özüm jigara şo ýerki oturdyp gaýtdym ana geçäý diýip. Geldi Nury, Nury gerek. Aý, jan, men näme boldy ýöne şoň adyny tutsam titräberýäň ýöne. Näme ýöne, näme boldy? Ýok, özüň sorap durduň-a Nury geldimi, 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 geldi şo Nury, ana otur ýöne äkidip oturdaýyn ýanyna diýýän. Anyk aýdaňok-da sen ýöne geldi, geldi, geldi diýýäň, a nirdedigini aýdaňok. Hana otyr, ýör görkezeýin. Ýör görkezeýin. Ýok-eý, şu taşlap gaýtdy ony ýöne öýkeläp otyryn-da. Şeýlemi? Aý onda sen aýra başgarak ýerde otur-da aýr. Ýör, toýa geldiň, ýör. Ýör, gel. Özi hak, geleni hakmy? Geleni hak, how, geldi şol geldi. Ana otyr, ýör diýýän-ä men äkidip otur görkezeýin oturdaýyn. Ýör. Hem titreýäň, hem gyzaryp barýaň ýöne. Aý, näme diýeli, şo şeý diýip dursuň-da, geldim. O, estagfurullah, daş ete gördüm. Gelenini gelmänini aýtsaň bolýa maňa, aýtsaň bolýa. Geldi dämi şo? Anykmy geleni, anykmy şoň geleni? Geldi, anyk geldi. Men öz, indi nä gelmedimikäm-eý? Sen menem aljyra diýýäň, geldi şol-ow geldi ýörüp oturdaýyn diýýäň. Dogrudanam geldi. Geldi, ýör, ýanjagazda barar, ýör, ýör, ýör. Gün dogar, gül ömrüň täze bir güni, Ýene ýola alyp çykar ädimler. Essalawmaleýkim ertiriň haýyr, Eý nätanyş ýüzler, tanyş adamlar. Tämiz säher, her kes rowan bolandyr. Okuwly okuwyna, işli işine. Gojalaram biparh oturyp bilmez, Synlar bu pursaty çykyp işige. Ak säher, ak şäher ünji ýok sähel, Heý bir zady goşar aýrar ýalymy? Duýarsyň sen bu ümmülmez dünýäniň Häzir seň daşyňdan aýlanýanyny. Adamlaryň gürrüňleri ýürekden. Täze jaý edinen goňşy hakynda, Gazetde çap bolan goşgy hakynda, Öten agşam göwünleri göteren, Watanda eşdilen hoş habar hakda. Ine-de çagalar, agşamky ýat tutan şygyrlaryny bir-birine aýdyşyp barýar. Olar täzeje ak mekdebe tarap, asyl-ha bir röwşen geljege tarap haýdaşyp barýar. Agşam düşer. Ine-de öý-ojagyň, saçagyň başynda jemdir maşgalaň. Geldiňmi sag-aman, Hudaýa şükür. Bagt diýlenem däldir şundan başga zat. Gör mawy ekeran hoş habar bilen. Ýene-de öýüňe ýaýylar Watan. Ine biziň abadan ilde gamsyzja aýlanýar ümmülmez jahan. Ýene-de gün dogar, ak säher jyklar, şuglasyna dolup tutuş barlygy, ine, gül Watanyň berkararlygy, ine, il-ulsuň bagtyýarlygy. Söhbetdeşim Türkmenistanyň Baş drama teatrynyň režissýory Eziz Işangulyýew. Eziz, ilki bilen hoş gördük diýýäs size. Salam, hoş gördük. Baýramyňyzam gutly bolsun. Türkmençilikde toý toýlananda toýa sowgatly barmak eýýäm türkmeniň däbine siňen. Ynha, Türkmenistanyň Baş drama teatry biz bilýäs her bir toýdur baýramlarymyza özleriniň zähmet üstünlikleri bilen sowgatlary bilen gelýärler. Eýýäm ençeme ýyldan bäri şu türkmen teatrlary Garaşsyzlygymyzy wasp edýän, Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüni wasp edýän sahna eserleri döredip gelýärler, janlandyryp gelýärler. Elbetde, Garaşsyzlyk bu dramaturglar üçin, režissýorlar üçin bir täze bir galkynma boldy-da. Sizem ynha şu döwrüň nesli, ata-babalarymyzyň arzuwlan zamanasynyň bir Garaşsyzlyk eýýamynyň şu öz.